Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bidun mukaddeme bana bir zarureti bir mowzugyň üstüne öňçäk jelse terjime Kurandan öňçä bir siri açyklamalary aýtmaly boldy. O zaruret nämäň üstüne Jenaby Serdar Azmunyň gürrüňi. Futbolisti marufy Irandanky geçigili belki bir şahsyýeti jahany bolugly dunýaýy futbalda. Ondan bärik gesekde türkmen özi. Mowzu nämäň üstünde pikir etýän köpüňiz habaryňyz bardyr gürrüň nämäň üstündedigini. Keçe Hudaýyň bendesi gelip öz peýjiniň storisinde bir jümle, iki jümle ýazypdyr, şu mebna bilen ki, ol bir dini ki iti haram bilýä, şu it bara it, iti nejis bilýä, men o dini kabul etmeýän diýip aýdypdyr. Aýdylyp beren gürrüň kän indi. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, şaýat bir diýsin-de hop öz Öz nezeri diýsin-de, öz hamana öz düşümi şeýle bolsun. Halkyň didi bilen tefekkür bilen näme işiňiz bar? O bir jüdagana şahsyýet. Dünýewi şahsyýet, siz dini şahsyýet. Oň aýtýan näme siz zir salhajak bolýan diýip şaýat bir aýtsyn bilýäň. Eger şu şahsyýet bir atly şahsyýet bolsamyşdyk. Bir köçe hyýabanda gepben atly musulman bolsamyşdyk. Aýdan kefine-de bir hiç kimiň ähmiýeti bolmasamyşdyk. Onda hop 1001 adam kep aýdyp gelipýä. Haýsy bir adamyň yzyndan poçta mikrofon gürrüň berlip du, we fezaý mejazyda şoň aleýhine kep keplenip du. Bir atly şahsyýet däl, bir şahsyýet ki milliony adam şo bilen irtibatda we şo bilen şoň marahym peýjini gözleýärler we şoň metalyplaryny yzarlaýarlar we şoň kepine kep diýip ärziş goýýarlar. Bu bir tarapdan. O bir tarapdan e, kaşka özüni musulman bilmeýän bolsam içdik bilýäňmi? Şoň gaýry musulman ite dursun. Ýani bagyşlaň ha ýani elfazlar beter najur. Hakykat hal it bilen nika edip beren näme gaýry musulmanyň? Hop biz o bilen işimiz ýok. Ony musulman näde biz näme diýeli oňa? Iftihar edip şu iti gapdalyna goýup aýtma adam çekilýär. Şu men zowjem diýip ýa zowjum diýip şeýdip beren erkekden heleýden gaýry musulman adam bar. Biz hop oňa bir näme diýeli ahim biz şeýle dälmi? Nihaýat bir telekeligini aýtýar. Emma bir gelip bir şahsyýeti jahany bolup oturypdyr musulman men diýip gelip-de şeýle bir kefe aýtmaklygy bu bir nahaýatdan bir yslamyň aleýhine bet täsir goýýar. Eger garap bolsa her kim bir şahsyýeti jahany bolup o oturypdyr da siz arada gördüňiz ahim ol şahsyýeti jahany bolup film bejerdiler. Yslamyň aleýhine, Muhammedi Mustafa aleyhisselamyň şahsyýetiniň aleýhine nagadar gowga turdular jahandaky nahaýatan şoň özi musulman boldy. 1001 kafir pygamberimize sögüp gezip ýa Hudaý saklasyn, heý din yslama sögüp gezip ýa. Emma çünki bir fert bir hiç bir kefiniň bir ötgesi ýok, aýsa suraň başynda içýän şony aýdypdyr, oň bir kän bir e, jamiada, jahanda bir täsiri bolmaýar. Emma wagty bir adam şahsyýeti jahany bolsa, hemme adam şoň kefini gözleýän bolsa, erziş goýýan bolsa, Bu tada ohm oňa hetmin marahym ähmiýet berme bolýar. Eger gabat her kim bir şahsyýeti jahany bolup gelip biziň dinimiziň hakynda, yslamyň hakynda, Kuranyň hakynda bir keplemeli bolsa, oň hakynda biz marahym paýhassyz bir etina etmän oturjak bolsak, onda bu bir derwaza iki küllen bar, yslamyň hemme zady näme etmän durarlar? Sewmäne durarlar Hudaý saklasyn. Oň şu taýdan Şi Jenaby Serdar Azymunyň şi eden işi hem dine ters, hem akla hem ylma ters şi. Dine terslige muşakkas bir zat bilýäňmi? Şon Pygamber Hudaý salam özi aýdypdyr. Her bir öýde it saklansa diýipdir. Bidune zarurat da sen ogurdan gorkýaň, mal-garaň mahulata haýsy bir gerekli zatdan çirim sen it saklasaň, muň günäsi ýok. Emma her kim bidune zaruret it saklasa diýipdir Pygamberimiz, güne her güne iki kyrat şol adamyň sogabyndan azalýar diýipdir. We her kim iti gelip öýde saklasa, ýa janly zadyň äkisi öýde bolsa, Pygamber Hudaý näme diýipdir? Şol öýe rahmet perişde küllen girmeýär diýipdir. Dini taýdan ki küllen manahim it bilen bile bolmaklyk, it bilen bile ýaşamaklyk, iti getirip öýe salmaklyk ýa Hudaý saklasyn ony manahim haý. Oglangy şoň ýaly edip gujagyňa alyp-da oň hakyna äket çekdirmeklik bula bir nagaýat nahaýatam bir gabyh bir teleke zat. Ýagny müň telekeden musulman dogan hiç bir gürrüň ýok ýagny. Emma ilmi taýdan-da bir teleke zat. Men näme üçin hakyny kepläp durun bilýäňmi? Şon ho biz umuman jamaada dogry egriň hakyny kepleýän adamda biz. Ol düýn bir ýer peýam berdi soň. Elfazlarda beter najur. Sen biziň bigünä ahullarymyza dil ýetirýäň. Olaň hakynda kepleýäň, muň hakynda nä kepleňak? Men de öz işim bilen şonda mesuratdykda ýekşenbe gün Akgalada heleýleň jeleseleri o zatlary bilen hulasa men agşamda gijene gelip öýümde okydym. Ýetişemak men oňa. O görsem soram bilen lal bolduňmy diýip ýatypdyr eseri. Men soňam gördüm gijäň bir wagtynda. O men musulman dogan diýdim. Men ýaň seşenbe gün diýdim, Ýolmasarýana gitdik diýdim. Ýaňky etikafa gitdik. Seşenbe, çarşenbe, penşenbe, jumma gün on ýarym, on birde men öýüme geldim. Ondan soň diýdim, jelese danyşy bar diýdim. Kümmetde diýdim, awwal on hamaň gezipdiler. Ki jumma gün şu tada ýasy namazyn soran Mesjid Seýdide Çarra Hafyzy Gümbetde şu tada gürrüň bermeli. O bu tada men gidip gürrüň berdim diýdim. Sagat öwrülip men birde öýüme geldim. Üçe çenli fezaý mejazy bilendim. Ohm soramda ýatdym, ertir namaza turdum, soramda näme, hesap et her kim dogry ýatasy gelýär-de. Men bir näsat ýatdym, ohm ertirki ne, ýekşenbe güni bolsa akgylaň jelesesi, o mene dogry ýetişmän galdym. Ýöne diýdim, inşallah men gürrüň bereýin ýöne diýdim. Ýöne sen ol aýdan kemiň hakynda diýdim ki, biziň bigünä ahullamyza näme sen degýäň diýipdir-de, men siziň ahullaňyz diýdim, beter bigünä diýdim. Şo bize wehhabi diýýärler-ha. Men diýdim, ilerki depede kitaby dur diýdim. Ol otagda-da görjek bolsa bir adam. Ine şu depede kitaby dur diýdim, şu seň bigünä ahullaň birini aýdaýyn diýdim, adyny aýdyp, adyny aýtdym oňa elbetde. Sen şu bigünä ahun diýeniň ine şu depede kitaby bar diýdim. Bir wagt 15 ýyldan mundan ol aýdypdyr diýdim, aýada bir tarap barmaly diýip diýdim. Ondan soňra näme diýipdir diýdim, aýaty 3 gün tutmaly diýipdir diýdim, öz diýdim. Öz kitapçygynda ýazgyly. Ondan soňra diýdim, 3 günde de pişir diýen zat türkmeniň ilahyna dogry haram diýipdir diýdim. Men şu diýdim bigünä ahunyň şu kadar bigünä diýdim ki 15 ýyl mundan goş hak aýdypdyr diýdim. Emma şu gün şu öz haram diýen zadyny iýip gezip ýaly, ämin diýip gezip ýaly, sen tagtyrdan beter bigünä men diýdim. Aslynda ýani bar ahim bir bir zatlar türk türkmen ýaba syganak diýdi bilýäňmi? Onda şu daýdan men gerekli bilmez şu hakynda keplemekligi. Jenab Serdar Azmun ýani eger bagan şi özün musulman bilýän bolsa, bu aýdan kefi dini taýdan, imani taýdan gaty bir ýalňyş ýani. We kaş keşini hop ýalňyşmaýan ýok-da bilýän her kim ýalňyşýar. Hemme kişi hemme zady bilip batanak. Hemme çizra hemegan danan, hemegan henuz az mader ne zaýid ýani hop. Bir zady bilmän aýdypdyr. Şaýt esasy suratynda aýdan bolsa, şon iti otlap bereli-de bar. Bilýäňmi? Üýşürip iti otlap bereli-de bar. Halinki yslam taýdan zatlar külden ki, gaýry gabyla kabul ki. Şolary görüp bir zat aýdyp da aýtsa aýdamaly. Der her surat ýene gaty ýalňyş. O zaman oňa tezekkur berlende-de şuny bir çalamlykda bir bir mäzet haýyt eden bolsa men bilmän ýaradym. Bizdedir diýmeýärdim diýip-de şuň göti başyny ýygnan bolsa, oň öz şahsyýetine beter gawy boljakdy. Şonuň şu wagt biziň jahany şahsyýetlerimiz bar, türkmende biz şolara iftihar etýäs. Ha, bir wagt ada ýaňky boksor bilýäňmi? Eger sen iki boks yslam taýdan dogry däl. Weli şol iki ýöne bolsa türkmen bolup gelipdir, Hudaýa Hudaýa sežde etýär. O heleý salamlaşak bolýar, şeýtýär oňa, men salamlaşmaýan diýýär. Şo taýda yslamy namaýşa goýýar şo bende. Ha. Utanda sežde edip, zat edip, biz iftihar etýäris şoňa. Ki bagan bir türkmen şeýdip gezip ýör diýip bilýäňmi? Biziň ustura-haýy şahsyýeti fiziki taýdan, mänewi taýdan geçen taryhda-da kän zat. Ýa hamana başda ol Zeynetdin Zeýdanmy? Ýa o Salah bar bilýäňmi? Bizde köprüde götürip çakşanak. Emma çünki şoňa meýdany futballa gelipdi biri yslama sögende dogry şoň gursagyny kellesine bir şirje gitdi. Men keýp edip şoň gümänim elle tarapa gözländir ýöne. Ajap urdy ýöne. Hudaý üçin urupdyr ha ýöne. Ummaly hatyr kör. Adam iftihar etýär şoňa. Ýa Salah bar Salah bir ajip bir ýani bir deste delbaz yslamyň ýolunda da wagan bir Şahsyýeti jahany bolaly biz. Ýani ýürek islegimiz şudy ki, şu biziň näme diýin, indi oňa musulman dogan diýip bolmaýar ta zamany ki tobasyny elam etmese bilýäň. Jenab Serdar Azmundan biz haýyşymyz, ýani islegimiz, ýüregimiz islegimiz şudy ki, gelsin özüni şu forum dinda, diýanatda, meýdan futbolda her bir ýerde köketsin. Namährem bilen oturyşmasyn, namährem bilen gaýry musulman bilen äket çekdirmesin, ýene bir biz awal bir zatny ýüregimiz ynjyýar ki. Indi gelipdi müňsüne beýle bir zat diýmekde musulman dogan. Şu kän ýürekleri bar hem ynjytdy ýani. Elbetde dogrudan geçip bolmar. Gawluklar kän bendäň bilýäň. Ýaňşy Seýli Gülüstanda-da gelip, zähmet çekip, harç edip, borç edip, başga-da haýyr-hesenat edýänler kändir bendäň. Ol zatlara gürrüňimiz ýok ki. Emma gürrüň möhüm zat şu werde, sen eger musulman bolup, selle goýmaklyk mustahap şu wagt. Emma bir adam selläni masgara etse, selle dogry däl küllen diýse bilýäň, selle geýmeklik haram diýse, selle geýmeklik nejis diýse, haýsy bir zat? Kebab mustahap zady sen inkar edeňde adam dinden çykarýar. Olar dogry it diýen zatlara dogry Pygamber Hudaýam şerigatyň özüne fokalaryň hemmesi fetwa berýärler ki, şu haram zat diýip bilýän. Gelip muň kabynda beý diýmekligi gaty bir ýalňyş ýani. Habardar bolmaly. Sen şu wagt türkmen ile näde günäkärçilik bar? Mesela şoňa kafir diýip aýtmaýarsyň. Äkerdin urduryp durma, jaz urduryp durma, ýene bir aýdyp durma. Baryp gürredeňde ýok diýip duranak, ýüze tohanlykda aýtýaň dogry. Aý bir zat toý etýärse bir zat-da diýip ýorýar bilýäňmi? Şo taýdan şoňa kafir diýilenak. Emma inkar etseň hewaran ajur zat. Ozam şo taýdan şi Serdar Azymunyň şi eden işi, ýagny dini taýdan Beter telekeçilik ýa. We elmi taýdan hem pikir etseň şeýle. Elmi taýdan sen şu wagt itiň nejisliginiň hakynda, ýagny itiň bir ynsan bilen hemzisi etmeklige, bir otagda, bir ýerde bolup, şo bilen ýaşamaklygyň telekeliginiň hakynda elmi taýdan nagadar metalyplar bar, nagadar filmler bar, nagadar sowti sohanlanylar bar. Hetden hetden aşa ýani ýa aňyrsy ýok ýani. Munda dikkat etmeli wada wagty ki Yslam bir zada nejis diýe, haram diýe, oň gawluklaryndan göz ýummak däl la, belki şol aga şu ynsana ýakynlaşmaly zat dä, ynsanyň iýmeli zat dä, ynsanyň içmeli zat dä, ynsanyň şoňa barmaly zat dä diýip aýtdygy. Sen şo meşrubaty alkoli biziň aramyzda nagadyrlar bilen nisbet bahanalap, aý men azjyk içýän diýe-de. Siz fezaý mejazydy fakat Zerarhaý meşrubaty alkoli bir wur, azajygyndan känden hemmesini saňa getirip berýärler. Yslam şony şo wagt haram edipdir Allah tebarek we taala. Şoňa meňzeş doňuzyň etini haram edipdir Hudaý taala. Ýaňy düýn-öňňünden men bir film gördüm. Gümenim 10 müň däne doňuz-a bar. Bir çukur gazypdyrlar, gardaş, şyň daşyndan rehmiň inýär, bar ýogny yňdyrýarlar. Onuň üçin gömjekler hawly ýaly. Şu doňuzyň zerer barlygyny bilip, Indi şulaň özi şeýdip gezip ýörler. Hanyki Allah Taala şo wagt hurrimet aleýkumul meýtetu wed-demu we lahmul hinzir diýipdir Hudaý Taala. Şo wagt aýdypdyr Hudaý Taala, doňuzyň eti size haram diýipdir. Yslam taýdan küle nejis diýilse elligini öp dogry diýipdir oňa bilýäň. Otam şo taýdan wagty yslam gelýär bir zady nejis elam etýär, haram elam etýär. Şol hem akly taýdan, ilmi taýdan da şo şeýle, we hem dini taýdan da bar, hem biz şoňa etigadymyz şo bolmaly. O bir kitap bardyr, Az ahenki pap ta ahengi nap. Şonda bir palança danyşment bir sany ady etdi men irde okyp geçdim o kitaby. Şonda palança danyşment awwal şu yslamyň haram, nejis diýen zatlaryndan irad alyp, yslama barahym bir mezheke karar berip, munda aýtýan zady bir zady diýip, soňra tahkyk edip, ýene bir zat edip, öz ýalňyşlaryny düşünip, musulman bolan nagadar ha danyşmendiň dastany bar şoň içinde. Odam şo taýdan yslam wagty bir nejis diýe, menzur ondan barahym Gelip heýwan azary etmek dä, ýok. Ýa ony urmak dä, ýençmek dä, aga şy ýany şu form ki, şuny iýmeklik, şuny geýmeklik, şu bilen hemzesi etmeklik, şu form bolmaklyk ýalňyş diýip aýtdyk. Ýogsam itlerde ýa başga heýwanlarda kän gawulyklar bar. Pygamber Hudaý şony aýdypdyr, hem bu manada ki biz şo bilen bile ýaşaýdy. Atyň hakynda gelipdir, näme kim el-haýlu maq'udun fi nawasiha el-haýlu ila ýewmil kyýama diýipdir Pygamber. At diýipdir, ta kyýamata çenli maňlaýyna haýyr ýazgyly diýipdir. Ohm näme? Biz de şo bilen gidip taşada bile ýaşamaly ýa ohm näme? Çünki Pygamberimiz atda haýyr bar diýipdir. He? Ýa Pygamberimiz aýdypdyr, "Mä ba'asallahu nebiyen illa ra'al ganam" diýipdir. Her bir pygamber ýok Hudaý da pygamber diýip iberdi, şo goýun bakdy diýipdir. Ohm näme? Ahyr getirip öýde goýjak mundan bile iki däne goýun bilen şo pygamber da bakypdyr. Biz de şi bilen bolaýly diýip. Manasy barmy şoň? Ýa sure Kuranda sure we Bakara diýip. Sygyr. Om näme, sygyr biz näme etmeli tam? Ýa hamana möýüň adyna Kuranda sure bar, garynçgaň adyna sure bar. Hom şoň fermara balaryň hakynda sure bar. Emma şerigat bize ijaza berýär, wagty garynçga öýe gelýär, ezýet berýär, Pygamberimiz öz şerigatyna görä öldürmeklige ijaza bar. Öte heýwany öldürmeklikde Pygamberimiz gawat deň öldür diýipdir. Hatda şu Damak çalnanda-da, ýaňky gurbalta damak çalynýar-a, şonda pygamberimiz näme diýipdir bilýäňmi? Şoň öwünde pyçagyňy-da çalmaň diýipdir. Heýwanyň gözüniň öwünde pyçagyňy çalmaň diýipdir. We şony kesgir ediň diýipdir, gawulyk bilen damagyny çalyň diýipdir. Heýwany öldüreňde behneh we ehsen barahym, şu suratynda barahym şony muraat etmek gerek. Ýa itiň hakynda Sedi nebednuh ders etmişi ýaňky häkide gördüm. Ady näme kitabyň? Menzili Merkde gördüm. Itde 15 tane hyslat bar diýipdir. Her bir musulman hudaýlykly bendede şu 15 zat bolsa diýipdir, şu çynny hudaýlykly bende bolýar diýipdir. Oň gawulyklaryny kimiň inkary bar diýende, emma hop her zadyň her harf jaýy we her nokta mekan idaretde. Sen harfyň jaýyny üýtgetseň jaýyndan bilýäň, noktaň jaýyny üýtgetseň jaýyndan näme mana çykar? Merdiň üstüne o goýsaň mort bolýar. Harfyny üýtgetmedik fakat fethe keserini üýtgetdik bilýäň. Şu suratynda musulman doganlarym, ýani şuny biz yslamy taýdan mana hem şu suratynda düşünmeli. Ondan şu taýdan Jenaby Serdar Azmundan ýani bir şahsyýeti jahany, ýani wagan şundan gerekli ki bir agyz aýtsyn ki men iştiba etdim. Şu ýalňyşlyk menden bolugly. Men biraz bilmän ýazypdyryn. Men mäzret haýy etýän diýse, inşallah şol mehbubiýeti zady näme eder? Zaýynda galar. Birde bir zada dykgat ediň öde. Şo bir şahsyýeti jahany şu wagt Yslamyň mukabylynda bir kep kepledi. Hemmejegimiz bar ýokny teýfli bar. Hemmejekler şony ýigrenildi dämi? Şondan zede boldy şeý dämi? Eý suratynda şahsyýet haý dini jamaat haý hakda eger öz alyp barýan sürgünden öz şahsyýetinden defa etmese näme bolýar şo? O da şo suratynda erteki gün ýigrenildi. Bir wagtda bar şu biziň sallahymyzda şu sallah bar. Ne sallahçyň biri otyr şurada. Sallahda bir wagt jamaat tebligiň sylagyna, hormatyna öküz öldürilipdir. Şu Kümüşdepäň özünden minibus, minus gitýär demişdik. Emma sonra ne bent boldy bilýäňmi? Çünki şübha dokladylar. Ýok, ýok gürrüň aýtman durdular. Aňyny gidip görüp gelende ýok. Millet şo keple bilen ýalňyşlyga düşdi. Ozam olar hem özünden defa etmediler. Derhale ýezi ibham galdy bilýäň. Ýogsa millet telekäň yzyna gitjek däl. Teleke bilen boljak däl, teleke kefe ynanjak däl. Emma çünki öz şahsyýetlerini defa etmediler, şu güne düşdüler. Çünki güne şeýle, her bir jamaat ki şoň başlyklary şahsyýeti ferhengi taýdan we ilmi taýdan, hanawadagi taýdan tohmetiň aşagyna giripdi. Şondan çykyp başarmasa, towzihat bilen, açyklamalar bilen, sohanraniler bilen şo şahsyýet zir tohmete girdimi, ondan soňram oň kefine hiç kim baha bermeýär. Pygamber Hudaý sallallahu hakynda şuny oýnalypdyr da, Ýehud Pygamber Hudaý sallallahu wagtynda şuny bilýärmiş şu. Eger şuň şahsyýetini zir sal salyp bolsa, ýoldaşlaryny şahsyýetini zir salyp bolsa, şundan adamlar sowuýar diýerler. Şu taýdan näme etdiler? Kast etdiler namysyna. Namysyna kast etdiler, nauzbillah, teleki iş edipdir diýip bilýän. Sen ne kadar möhüm zat bolmasa Allah ta şoň hakyna aýaty Kuran indiripdir bilýän. Ne kadar möhüm zat bolmaly. Ýa bir hadysda men okydym, Pygamber Hudaý salam bir ýerde eşitýär şoň nesebi beter Pygamber äla da, ynsanyýetden nihaýadan äla nesep şoňky. Bir ýerde eşitýär Pygamber Hudaý salam şoň nesebini bala paýyn etdirle. Aýtýan jür aýtmapdyrlar. Derrew men bire münüp öz nesebiniň diýe älalygyny sabyt etdi diýip Pygamber. Ýani gerekli şu zat. Sen şo öz hanybadaňda sen Öz aýalyň ýanynda sen ýalançy belli bolsaň kemiň ynanarmy şo? Seň ogluň Malahym aý dädeňde nirä bakyp duran belli dä diýse, sözüňe durmany içinden ynjysa, saňa ynanarmy şo? Dini taýdan-da musulman dogan şeýle. Ki gerekli biz hemmejegimiz her gaýsymyz bir jaýgamyz bar. Ki biz gerekli özümiz näme etmeli? Olgu bolmaly Allah Resulyň ýanynda. We näme etmeli? Olgulygymyzy hem sabyt hem etmeklik gerek ýani.